Satşaktan soň elhamdülillah diýip ýenden içenden soň aýdýar. Adam senin üstünden şu ırsal gelen bolsa, Taňry ýalkasyn nemeli. Ýüzüň ak bolsun nemeli. Allah senden razy bolsun nemeli. Bagdar kan geliller we gaýnany gaýnatasynyň mydan çaý suwun berip öýün arassalak kesipler. Adamsılarda ya öz ýurdunda ya başga ýurtlarda halal çöregim diýip işlek kesipler. Äriň wezifesi da den anasyna Taňry ýalkasyn berekellah diýmeli de. Bilmenşik bolmalylar. Enesini atasyna ýakşylyk edýär. Gaýnanesine gaýnatasyna äriň enatasy bolsun ýakşylyk edýär. Erde Taňry ýalkasyn nemeli, gaýnana gaýnatada. Ýok, bulara bellijeler. Beýneki eltili, beýneki dogullar da Taňry ýalkasyn nemeli. Şol gelne. Döwletiň artsyn nemeli. Hudaý senden razy bolsun nemeli. Çyn musulmanyň wezifesi daşy.